Mazarstan'a geçip baryan oğlunun kakasına beren sorawy hem de alan jogaby. Ol yatan nähili adamdy kaka. Gazalley adamdy niyeti ýagşy. Bu yatan nähili adamdy kaka. Gımmatçı diýmesen bağışıdy, bağışy. Ol çetdäk ayal neneňdi kaka. Mertdi, ary üçün erden geçipdi. Bu zenana bakan neneňsi kaka. Onna baka ýokdy, göwüne açykdy. Ol ata nähili atady kaka. Sadady, kösenip ötürdü ömrün. Bul ene nähili enedi kaka. Mehremdi, götörün bolmady göwnün. Kaka, onna neçün dir adamlar, dürlü kılıklara paýlanýar kalar. Buların bary gowy insanlar bolsa, erwetler nirede jaýlanýar kalar. Autory Kerim Halli, Okan Toyçy Hekimow.